Bagta açylmaýan gyz oglanlar bar, erkek oglanlar bar. Onsoň şolaň hakynda aýdyň diýipdir. Dykgat ediň musulman oglanlam, şerigat boýunça awwala sen nika etjek bolaňda näme etmek gerek? Ystyh, awwala hajat namaz okymaly. Gyz bolsun, erkek adam bolsun. Hajat namaz diýenleri iki rekat nefil namaz, şu bärki namazly ýalak, has yzynda bir has dogasy bar. O dogasyny her kim gerek bolsa, hem telegramdan ýa direktden gelsin men ibereýin. Telegramdan gelse beter gowy. Onsoň şu suratynda bäş wagt namazyny doga etmeli, ýa Allah maňa bir gawy zenana, ýa Rabbi Allah maňa bir gawy adam sataş diýip öňçä doga etmeklik gerek. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de eger haýsy bir zenanany almaly bolsaň, haýsy bir gyzy almaly bolsaň, haýsy bir gelni almaly bolsaň, haýsy bir adama çatylmaly bolsaň, şoň hakynda istihara diýip bir zat bar. Istihara okyp-da öwe gitmeklik gerek. Çebe sa sen şo haýyr diýip duran şer bolaýýa, şer diýip duran haýyr bolaýýa. Istiharaň-da ugry kime gerek bolsa, munda men ýene story et diýseň story edeýin. Istihara beter möhüm zat. Resul aleýhissalam şuny Kuranyň aýatlaryny öwretşerak öwrederdi diýýär. Ondan istihara okymaly. Istihara ýakyp öwe gitmeli, bir bolar, iki bolar. Men şahsy özüm öýlenme bolamda, biz eý şu ýaňky tertip namazdan soň doga edip ýa Allah, din ýoluna kömekçi ber diýip. Ondan istihara okyp men özüm dokuz ýyl gudaçylyga bardym. Şoň sekizini pitikläp-pitikläp bardyk, hejaply, dindar, Kuran okaýan, Kuran tökeden diýip. Şoň sekisi bolmady, dokuzynjysy boldy. Men şu zatda Hudaýdan köp şükür etýän, şu dokuzynjysy bolupdyr diýip. Onam aýtjak bolýanym bir tarap baran ýerimde bolmanmy, ikilenji ýerime baranymda bolmanmy, özüňe bet gümän bolup durma, men bagtym baglanam bolmaly diýip. Muny Hudaý Tagala bilýär, bahylly ýatanda naumyt bolmaly däl, bilýäňmi? Naumyt bolmaly däl, umytsyz bolmaly däl. Umytly guş Käbä ýetmiş diýipdir. Entäjik bir ýerik baraňda, iki ýerik baraňda, üç ýerik baraňda bolmanda, sen özüň gümän etseň ki, meň bagtym baglanam bolmaly diýip, bir däne hadys bar, pygamberimiz aýdypdyr. Allatagala şeý diýip aýtýar, men bendämiň gümäniniň ýanyna diýipdir. Bende maňa näme gümän etse, men şoňa görä mamla etýän. Wagtyky sen özüň gyz oglan ýa erkek oglan, meň-ä bagtym baglanypdyr-ow, indi meň bagtym atyljak ýar-ow, palan diýip, şu ponuň gümäniňe girenden soňram, seň gümäniňe görä, dige seň işiň dogrulanmasy kyn bolýar. Pygamberimiz diýýär-de, doga kabul bolýar diýýär. Haçana çenli nadan eke tarap aý meňä indi dogam-da kabul bolanak diýýänçä diýýär. Dogam kabul bolanak diýseň, meňä dogadan peýdasy ýok. Meňä doga Hudaý zat kabul etmeýär diýseň, diňe doga kabul bolmaýar diýýär musulman doganlar. Onsoň şu taýdan hiç wagtda namyt bolmaly däl. Bu zatda bärde nagadyr şuň gurt tebehhum, ýöne hyýal, ýöne oý, öz teleke oýuna girip, aý meňkä baglan, baglanapdyr-ow, aý meňkä palan edilapdyr-ow diýip-de, şeýdip öz ýa geljegini barasyn Harap beren, haraplap beren erkek dogan aýal doganlarymyz bar. Şu zada hiç wagt ünsüňi bermeli däl. Allah açar, Allah dogrular, Allah meň işimi dogrular diýip şeýdip gitmeli. Mundan bärde-de bagt baglama diýen bir zat ýok zat däl. Näme manasy bar bagt baglama diýenleri? Bagt baglama diýenleri şi birini jadu etýärler, birine doga tümer berýärler, jynlar şol adama musallat etýärler, onam şol adam eradasy, fikri zeýif bolup Ygtyýar edibilenak, aňyrdan gelen adama jogap berip bilenak, bir diýip baranda bolýa diýip başlanak, bagt baglama diýenlerşi, o zatlarda başyňa gelmejek bolsa, her namazyňdan soňra Aýatul Kürsüňi oky, her namazyňdan soňra Tesbihat Fatymaňy oky, ertir bilen malahym ertir namazyndan soňra ýaňky üç däne kuly oky-da, eliňi tüfle-de, eliň ýetýän ýerine emalyňy otur, agşam namazyndan soňra şagyny oky, ýatjak bolanda-da Aýatul Kürsüni oky, ýatjak bolanda Tesbihat Fatymaňy oky, şu dogalary paýbent bolsaň inşallah-Taala, Awala biziň bagtymyzy baglap biljek adam ýokdur. Eger ehýananda biri baglapdyr ýa jadu-paduda bolan bolsa, inşallah şu zatlaryň bereketine sawular gider. Ýok, bu zatlardan kän netije tapmaýanyň üçin bolsa-da, haýsy bir gowy dogaýy ýazýan ahun ulamalar bar-da arada, şolaryň inşallah şumara zady gerek bolsa, hawa şu inşallah men size darekden gelseňiz, şumarasyny bererin, uçuryn inşallah taala, bir giňişlige ýetersiňiz inşallah taala.